Matlaatın gün tertibinin esasy meselesi arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň ahyryna guraljak ýaşlaryň dabaraly maslahatyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň howaň üýtgeme baradaky çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahatyna hormatly prezidentimiziň hemde türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagyna şeýlede berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň edebiýatyny üç möjek ýyzgarlaran beýik akyllar magtumuly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllyk toý dabarasyny döwlet we halkara derejesinde bellenmegine bagşlandy. Maslahatda çykyş edenler ýa-ni ýakyna gahrman arkadagymyzyň paýtagtymyz boýunça iş taparyny amala aşyryp ýaşlar forumuny üstünlikli guramak boýunça maslahat geçirenini belläp geçdiler. Türkmen halkynyň milliliýetleri ýurdumyzyň ýaşlarynyň şu ýylyň dowamynda dürli gurlar boýunça gazanan üstünliklerini beýan etmek, şu ýyl ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşyna ýatdan çykmajak, köp sanly çärelen bolanyna üns çekip, öz gymmatly ünlüklerini berenligini maslahata gatnaşyjylar aýratyn belläp geçdiler. Bu forumuň çeklerindäki ýaşlar maslahatynyň ýokary derejede geçirilip, oňa ähli gurlarda ýurdumyzyň öňde barça ýaşlarynyň işen gatnaşyp, ýaşlar gelden jemler bilen bagly bu çäreň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilmeligini çykyş edenler bu ýsönçlen belläp geçdiler. Maslahatda çykyş edenler häzirki wagtda Türkmenistan ekologiýa meselelerini çözmäge gönükdirilen halkara taýdanlary utgaşdyrmagy ören jogapkärçilikli jemeleşip, bu işe özüniň munasip goşandyny goşýanyny bellädiler. Şu ýylyň 30 noýabr 12 dekabr aralygyny geçirilgen Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň howaň üýtgeme baradaky çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahatyna hormatly prezidentimiziň hemde türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagyny uly bu ýsönçlen belläp geçdiler. Tebigaty gorumak, ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň biridir. Geçmişde dünýäniň medeni ojaklarynyň biri hökmüne adalyp, giňden tanalan Türkmenistana dünýä halklarynyň medeniýetleriniň adamzadyň medeni ruhy taýdan galkynmagyna uly täsir eden hemde aň düşünjäniň kämilleşmegine, baýlaşmagyna, ähmetli hyzmatlar bitiren akyllarlyň, şahyrlyň, ilmi hemde edebi miraslaryna düýpli öwrenmek üçin arkadagy gahrman serdarymyzyň başdanlygyna giň mümkinçilikler döredilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadaly gahrman serdarymyzyň başdanlygynda beýik şahyryň ömrüni dörejeligini öwrenmek boýunça uly işler alınıp barylýar. Ýa-ni ýakynda magtumuly Pragynyň 300 ýyllyk toýunyň öňü siratynda bu şanly senäniň UNESCO-nyň 2024-2025-nji ýyllardaky şanly seneleriniň sanawyny hemde dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmegi türkmen halkyny göwü ýetirenligini uly bu ýsönçlen maslahata gatnaşyjylar belläp geçdiler. Maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.